Türkmenistanda unun gytçylygy dowam edýär. Türkmenistanda un we çöregiň ýeterýetmezçiligi dowam edýär. 29 aprelde Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gizlenlik şertlerini bu barada maglumat berdi. Habarçynyň maglumatyna görä Aşgabatyň döwlet dukanlaryna inni her 2 aýda bir gezek maşgala başyna bir halta un ýeňillikli wakadan ýagny 50 manatdan satylýar. Mundan ozal her maşgala başyna her aýda bir halta un döwletiň ýeňillikli bahasyndan satylýardy. Habarçynyň sözlerine görä Aşgabatyň döwlet dukanlaryna un normasyndan daşgary birinji sort unyň 1 kilogramy ýylata 1 manat 90 tengeden satylýar. Ýöne onuň hili yaramaz bolan soň adamlar köplenç hususy dukanlardan ýa-da bazarlardan Gazagystana öndürilen unlary satyn alýarlar. Azatlygyň habarçysy Aşgabatyň eteklerini we welaýatlarda ýaşaýan ýylatyň esasan yerli unu satın alýanlyklaryny aýdýar. Ýöne onuň bellemegine görä ýurtda ýeňillikli bahadan un üçünçüliginiň tertibi üýtgäp durýar. Käwagt her maşgala başyna bir halta un ýeňillikli bahadan satylsa, käwagt maşgalanyň her agzasyna 10 kilogramdan un satylýar. Döwlet dukanlaryna buhanka çörekleri arzan bahadan ýagny bir buhankanyň bahasy 50-75 teňe aralygynda satylýar. Ýöne olar satyn almak üçin örän aç bolmaly. Sebäbi çöregiň hili örän pes. Hususy pekanlardan 3,5-4 manat aralygynda belli bir derejede has oňut hili buhanka çöreklerini satyn almak mümkin diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä beýleki vilayatlarda un we çörek üpçünçüligi bilen bagly ýagdaýlar has yaramaz. Hususan Mar vilayatyny bu şeýle. Azatlygyň habarçysynyň Mar vilayatynyň Bayramaly etrafyndaky gurrundaşyna salgylanyp maglumat bermegine görä, bu etrafyň çäginde ýerleşýän döwlet dukanlaryna un düýbünden ýok. Bu ýerde adamlar beýleki regionlardan un getirip haltasyny 200 manatdan satýarlar. Unyň 50 kilogramlyk bir haltasynyň döwlet bahasy 50 manat diýip habarçy belleýär. Bu etrapda unyň hususiýetçilerdäki bahasynyň onuň döwlet bahasyndan 4 esse gymmatlymagy bilen habarçynyň sözlerine görä pekarnylar çörek bişirip satmagy besetdiler. Bazarlarda çöregiň bahasy hiline we gowrumuna görä 4-10 manat aralygynda diýip habarçy sözüne goşýar. 19 aprelde Azatlygyň hökümetdäki çeşmeleri Mar vilayatyndaky un gytçylygynyň Türkmenistanyň fiilden ejir çeken Owganystana ynsanperwer kömegini uğratmagy bilen baglydygyny aýdypdylar. Şeýle-de şonu Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy Aşgabatlylaryň käbirleriniň uny öýler üçin näde regionlarda ýaşaýan dogan garyndaşlar üçin satyn alýanlyklaryny gurrun beripdi. Ýurtda öndürilen unyň hili örän yaramaz. Aşgabatda käbirleri uny öýler üçin näde beýleki vilayatlardaky garyndaşlar üçin alýarlar. Daşary ýurtlarda öndürilen unyň 1 kilogramynyň bahasy öndürilen ýurduna we hiline görä 10-25 manat aralygynda diýip ol gurrun beripdi. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti ýurtdaky un ýeterýetmezçiligi we munyň bilen baglylykda yerli ýaşaýjylaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada habar bermeýär.